Hemejane salam, men Altın. Havarsız galma gepleşigimizin 189-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümde bir hepdeniň dowamynda jemlenen sungat täzeliklerini siz bilen paýlaşan. Ilki bilen size ýatladyň, bizi gollap bölüme like goýmany ýadyňyzdan çykarma. Onu näme? Menem täzeliklere başlayan. Klip täzeliklerine Celil Nurberdiýew bilen başlaýas. Ýürek gysýar. Seni bugün görmesem yürek kısar, yürek kısar. Yine gülüm bilmesen sen değil, yürek kısar. Seni bugün görmesem yürek. Firuza keypine däl aýdymyna täze klip ödürläpdir, gaty gowulypdyr. Gönlüme değmeli däl, bana köp biljek bolmaly däl. Ölüsini bölmeli däl. Aýdýan bolsam keypine däl. Dostlar, ýadyňyza düşýän bolsa, öňrek ýaş talantlar diýip proýektimiz bardy. Ana şonu 3-nji ýere eýe bolan Resul Sahatow täze klip ödürläpdir. Öwrenişdim. Resul ýene täzeliklerine garaşýas. Gelmedin, gezimken pikirleni. Ölmedim bar senin ýerinde. Bilmedin, içeri bir. Inniki täzelik Hacı Ýazmamedowdan Iqbal. Söýwelime diýmeýdidim, onu menden almaýdydım, Iqbal sana. Sen näme gördüm, söýwelime men. Ýadyňyzda bolsa Halipa Kakş Amandurdiýew Türk aýdymy Elfi aýdymyna cover edipdi. Ana şol aýdymyna täze klip ödürläpdir. Başta verdin nerettin, ey dildar. Aşkın adını kaydettin, ay kimin gamam gaçly, ne dedi para pişti. Begmurat Türkmenistan aýdymyna täze klip ödürläpdir. Türkmenistan, Türkmenistan, meselin oğlum, dinletin. Türkmenistan, öğrenim senin vatan sevmek için. Türkmenistan, Türkmenistan. Inni gelýär Söhbet Jumaýew bilen täze şowumyzda 3 tane iň köp like alan tesire bayrak berjek diýipdik. Gelin şolary saýlalyň. Birinji ýerimizde iň köp like alan Ilham Otuzow 116 like alypdyr we Türkmenabat Kargodan 500 manat sowadyňyz bar. Berekella. İkinci ýerimizde münasip bolan Çarmyrat 105 like alypdyr we Nuri Pekden 500 manat sowadyňyz bar. Berekella, gutlaýas. Üçüncü ýerimizde eýe bolan Maýsa Özmuradowa 87 like alypdyr we Mahmal restorandan 500 manat sowadyňyz bar. Gutlaýas. Bäsleşikde utan ýeňjilerimizin ählisini gutlaýas. Bayraklaryňyzy almak üçin Mediatama Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Belki jogap bermesek, Cennet gydymyza ýazyp bilersiňiz. Empo şarjyna hip-hop dünýäsi bilen başlaýas. Swizy 347 Mobinyaş saz elmäniň sazanlygyna eje bagışla. Kudayım bilir yönü, yürek doğru pinnesinle. Rest in peace olsan bir gün Allah canım cennetinle. İyice bağışla. Gözüm bağışla, gözümdeki yaşlar için. Senin yanın baştan, birinci olmakın yollarım başka. Kirin durmuşan. Batır Muhammedow ýagny Çapay agamyzdan täze aýdym tanset. Tanset, tanset baby, sen tanset legend. Şıkma tansan, sen tanset işin seydim. Instagram täzeliklerinde Söhbet Jumaýew bilen Batır Muhammedow köni aýdan duetlerini jany sesde ýerine ýetiripdirler. Baha berin. Yeni bir Instagram täzeligi Azat Sesh'den cover. The earth burns to the
YouTube täzeliklerinde nesip bolsa yakın günlerde Halipa Döwran Saparov bilen yüz-yüze gepleşigimiz bolar. Kimin soraglary bar bolsa, lenta geçip ýazyp bilersiňiz. Indi gelýäs iň gowurýan şagyrlarymyzyň biri, köňüleri ýatlar şagyrjymyzda Mähri Goç we Göwnüm geçdi. Ömür seni dinleyerim böyle buysunum düştüm nevine seni denişinde bulup nevine edidim menin senin gönlüm geçti ey seni denişinde. Yine bir köňleri ýatlaly merhum Hakyly Toyly Nuraliýewlerden ýeňe. Bir havarda ağım bu süýüdün Havarsız içim can bu duýudun Dolu başım gelinimin gaýnudun Yürüp ýanly süýüdün bolup ýarym ýeňe Kergetip diýemdimin gelneje Toluny alsyrayan salajak Ýadyma düşüp durla geçenin senin Inni gelýäs tesirleri okamal şagyrjymyzda. İlkinji tesir ýazyp bayrak gazynan dostumyz Almas Tanryberdiýew naet sırasy ýap berdi. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Wefa Hydyrow. Daş bolupdyr üstünlük meje tama üstünlük siz. Köp sag bolun. Yine bir tesirimiz Edip Çariyev. Salam altın ve mecetama. Bu bölümüm diýsem super gyzykly bolupdyr. Tölemä işiňizde üstünlük arzu etýän. Başyňyz mydama dik bolsun, öňe diňe öňe. Altın senden bir zat soramakçy. Şu taýda aşakda jogap ýazsaňam bolýar. Iň soňra şunu aýtmasam bolanokmy diýipsiň. Şol men geçen sana ýadan tesirime diýdiňmi? Hawa ýa ýok. Yok, onu aytmadım, başka bir zat aytdım. Cevap verdim size de tesirlerde. Yine bir tesirimiz Meryem Saparov. Salam, diňe şol meňdeş komentarlar okuýaňyz. Menin komentarym okaýan haýyş sizin iň gowmuşdygyňyz men. Russiýadan ýazýan betinen gowy gepleşik sag bolun. Köp minnettar, elimizden gelýäçe tesirleri okumana çalışýas. Sizin tesiriňizden şu gezek okuduk. Bizem size salam. Tesir ýazanyňyz üçin köp sag bolun. Inni gelýär soňky tesirimize Meret Nur ogly. Meje tama toporuny agdy bir iş başarýan işgärlerine 2023-nji ýylda we galy bersede mundan beýle ol üstünlikler ýar bolmagyny arzulayan hormatlamak bilen Nur ogly. Köp minnettar gowy tesir ýazanyňyz üçin. Dostlar, ine de täze ýylyň 1-nji aýy ýanwar aýynyň soňuna ýakynlaşýar. Menim pikirimçe täze ýylyň açylşasyňyza. Ona näme bölümimize like goýun we şu bölümde iň halan täzeliňizi tesirlerde ýazyň. Ýöne iň esas zat näme? Özüňize gowja serediň, janyňyz sag bolsun. Inniki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun. Yürek gysýar. Men kim sen näme deň? Etmeli. Ne beş yaşlı çağan anlayamay. Dostlar ýadyňyzda Dostlar ýadyňyzda düşýän bolsa. Anlaşıl. Dur, relax ol altın. Üçden en köp like alan aýtmalar 500 manat. Biri men olaňa, ikisini aýtsak bolýar. Türkmenal kargodan men alýan 500 manat. Bağışla. Orada katı kano. Şu sağdinme sağdanına diýjekler ona. Mobin yaş diýjek, ece bağışla diýjek. Yüz-yüze gepleşigimizde Halipa Döwran Saparov. Böyle atla Mähri Göwnüm eşdi gowaýdym, şunu aýdym, açaýdyňlarla bir ýere. Men gowurýan. Ona
Yüreğim sana yağmur. Çislanı. Yüreğim kavun oldu. Ayçak mı? Gavunum meşte diyorum. No, ayçak. Ayçak mı? Ama sözleri İkinci yerime münasip bolan çağrımıra 500 like kalıptır. 500 like. Biz 5 like alıptır. 5 var. 3 Urya hadir beni. Men rapçi olca Var ceza eminim geçen puanı var. Çok güzel. Täderkledi